Essalawmaleýkim eziz ildeşler mähriban tomaşaçylar ine siziň sabyrsyzlyk bilen garaşyp tomaşa edýän Ýyldyzyň syry atly gepleşigimiziň nobatdaky sanyny size hödürleýäris. Gepleşigimiziň bu günki hemaýatkäri Güneş kafesi, Taýyn delivery aşhanasy. Mähribanlar ine gepleşigimiziň bu günki aýratynlygy esasan biziň gepleşigimiziň öňki sanlarynda aýdymçylar bilen aýdym-sazly ýazdyk. Ýöne Bu günki üýtgeşiklik özünde edilmeýän zat. Ilkinji gezek özi gepleşige barýan Pälwan Muhyýew şoumen. Pälwan, hoş gördük gepleşigine. Hoş gördük. Eziz ildeşler, mähriban tomaşaçylar! Biz ýaşlar üçin şeýle giň mümkinçilikler döredip berýän medeniýetimiziň sungatynyň hak howandary, Gahryman hem mähriban Arkadagymyza köp-köp sagbolsun aýdýas. Gahryman Arkadagymyzyň belent başy aman, jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri hemişe rowaçlykdan rowaçlyklara beslensin. Onda näme, Pälwan ýene bir ýola hoş geldiň diýýäs, gepleşigimiziň çakylygyny kabul edip geleniň üçin sag bol. Durdyjan çagyranyňyz üçin sag boluň. Hemişe görýän her sanyny görýän özüm şu gepleşigiň her sanyny görýän geçen gezek prodýuser Perhat Joraýew bilen jaňlaşamyzda meni çagyraňzogaý diýdim näbilýän şeýdip oýun oýun bilen ahyry çagyrdyňyz. Bir gowy söhbetdeşlik ýazarys nesip bolsa. Nesip bolsa. Gowy geçer diýip umyt edýän. Pälwan gepleşigimiz üç sany tapgyrdan ybarat. Birinjisi seniň öz içki dünýäň, seniň durmuşyň. Sungat hakda, medeniýet hakda sorag bolmaz. Bolýar. Onda ýa gepleşigimize başlalyk. Ilki gepleşigiň başynda aýdyp berseň bir özüň barada gysgaça maglumat. Men 1992-nji ýylyň birinji dekabrynda Aşgabat şäherinde doguldym. Maşgalada dört çaga. Ulymyz aýal doganym bar. Keýp, Keýp mugallym diýýärler köp kişi. Ikinji men. Iki sany jigim bar. Menden kiçisi harby gullukçy. Körpämizem Şanazar, Şanazar Şaja Muhyýew diýýärler oňa-da. Esasy kompýuter inženerligini gowy görýär olam. Olam talyp. Maşgalada üç oglan, bir gyz. Kakam bar, ejem bar, gelnim bar, oguljygym bar. Ine şunuň ýaly durmuşym. Bir çaga. Hawa, birje oglum bar meniň. Edil häzirki wagtda-da Medeniýet institutynyň ikinji ýyl talyby, nesip edende. Ugrumam folklor. Folklor hünärini dolandyrmak. Tüweleme. Onda, diýmek, seniň öz ugruň biziň medeni mirasymyzy, gymmatlyklarymyzy öwrenmek. Edil özi. Köne, ýaňky folklor diýlende aslynda köp adam ýalňyş düşünýär. Diňe şo läleler, hüwdüler, şuny ýaly folklor çykyşlar diýip düşünýär. Folklor bu köneden gelýän däp-dessurlaryň hemmesi folklora degişli. Hüwdülerem, lälelerem. Halk döredijiligi. Halk döredijiligi, hawa, halk döredijiligi. Halk döredijiliginiň žanrlara degişli hemme Ýaňky aýdylýan zadyň hemmesi folklor bolýar. Düşnükli. Indi özüň hakynda aýdyp berdiň. Indi sen mekdep ýyllaryň hakynda bir zatlar aýt. Aý men bar-a Durdyjan kän mekdepde okadym-ow. Hawa. Iň birinji okan mekdebim 43-nji orta mekdep. Dördünji synpa çenli. Ondan soň 28-nji mekdep. 47-nji mekdep ondan soň iň soňunda-da 20-nji mekdebi tamamladym. Diňe bäşlik bahalar bilen. Ynan hawa birinji klasdan ony gutarýançam ýeke dördem ýok. Diňe bäşlik berip dur. Onda näme? Durmuşyň geljek ädimlerinde-de şolar ýaly diňe üstünlikleri arzuw edýän. Sag bol. Ondan şu mekdep döwrüňde sen bir aýdyp berseň bir dostlaň bardyr ýa-da näçe wagt görmedik bir klasdaşlaň bardyr, okuw döwründen bäri görmedikleriň şolar barada ýatlap mekdep döwrüňde. Nähili boldy diýsene. Aý bir alty-ýedi aý boldy oňa. 43-nji mekdepde bile okan dostum bardy. 43-nji mekdepde. Ady Maksat, belki Maksat görüp oturandyr şu wagt meni. Maksadyň indi körpe jigisi bar. Oň ady Oguljan. 99-njy ýyl ýa 90, ýa 2000 ýa 99. Indi şo Maksady soňky gezek göremde bäşinji, dördünji klasdym-da. Oguljanam o wagt ine şuny ýaljak. Kiçijik gyzjagaz-da o. Ine arada şo Oguljanyň toýuny towdum men. Olam nädip boldy, Instagramdan Maksat meni görýär. Ondan soň Parahat restoranda gabatlaşýas toýda. Aý şeýdip nomer alyşýas, zat edýäs. I şo Oguljany göremde özümiň hakykatdanam garranymy duýdum. 30 ýaşapdyr, hawa, ullakan adam bolupdyr. Şo kakasyny gördüm, ejesini gördüm. Gowy klasdaşlam bardy. 43-de-de bardy, 28-de-de bardy, 47-de-de bardy, 20-de-de bardy. Ýöne şo pursat seň ýadyňda galypdyr eý. Ýok, ýadymda galypdyr. Mekdep wagtlary bir gyzygýan zadyň barmy? Diňe kompýuter. Diňe kompýuter. Diňe kompýuter. Nähili boldy diýsene, ine. Iň birinji men dil gyzygýardym, dile, iňlis dile. Ondan okuwçy wagtlam türkmen edebiýatdan olimpiada gatnaşyp, döwlet tapgyrlarynda gowy ýer alan, ýerleri aldym. Ondan soň informatika näçinji klasda? Dokuzynjy klasda? Ýok, dokuzynjy klasda goşulýar. Sekiz-dokuzda öýdýän. Başynda başlaýan ýeri. Ýok, aslynda informatika başda bilýärmi? Delphi öwredilýär, zat edýär, soň ondan Windows-a geçip gidýär. Soň men kompýutere gyzyp başladym. Hä, şu informatika sapagyndan soň seni kompýuter. Kompýuter özüne çekdi. Aý, o döwürlerem Windows bardy-da, XP, 95 zat. A bu wagtky ýaly Windows 10 zat ýok-da, bilýäňmi? Içinde maýmynjyk ylgalýar-a. Şo bardy. Şo döwürlerden iň gowy görýän sapaklarym türkmen dili, edebiýat, Jumagül mugallym, informatikadanam Tylla mugallym. Saňa da gyzykly. Onda türkmen dili mugallymyň höwesi bilen-ä sen tüweleme köpdür toýdur baýramlarynyň bezegi bolup otyrsyň. Informatika sapagyň kömegi bilenem kompýuter tehnologiýasyny has Elbetde. Şolara sen mugallymdan sebäp bolduňmy ýa sapagyň özi sebäp boldumy? Aý bar-a, näin diýsemkäm. Birhili durmuşyň akymy şoňa görä akdy durdy. Aslynda men iň başda diktor bolmak kellämde-de ýokdy. Может, aýdyp bersem aýdyp berendirin-em öň welin, men diktor bolaryn öýdüp kelläme-de gelenok. Tä 2016-njy ýyla çenli diňe kompýuter inženeri ugrundan işledim. Diňe şol ugurdan. Kompýuter inženerligine-de kodlamak diýip bir zat bardyr. Web dizaýn bar, soft bar. Men şo webe üns berýärdim esasy. Onnoň diňe şol ugurda. Aý soň bir hilek bir hilek boldy-da diktorlyga öwrenip gitdim. Başda hakyky köne tamadalygy öwrendim. Ondan soň şoumen bolup gitdim. Aý soň konkurs gurnap başlan boldum toýda zatda. Aý şeýtdi-de akdy-da gidiberdi. Ýöne kompýuter inženerligi şu wagta bir gapdalyma aýlanyp. Sungat işgärleri ýaly, ine meselem aýdymçylar hem bolsa ilki hem aýdymlary aýdyp başlaýarlar, soňra bir öz ýoluny tapyp, öz ýoluny. Ine şu taýda ýaňky dogry belläp geçdiňiz, şuny ýaňky soragymyzam bardy. Sen şu şoumençilikden öň nirelerde zähmet çekdiň, näme işlerde işlediň? 2016-njy ýyla çenli dürli pudaklarda zähmet çekdim. Dokma pudagynda zähmet çekdim, tekstilde, Aşgabadyň dokma toplumynda işledim. Kompýuter inženeri ugrundan. Aý, başga diýýän-ä şo 2016-a çenli meň durmuş sahypamda üýtgeşik gyzykly zat ýokdy. Şol dokuzda işe gidýän, altyda gelýän, agşamam gelip kino görübem ýatýan. Boldy. Başga zat ýok. Hiç hili. Ine şu 2015-iň ahyry, on altyň başda öýlendim, zat etdim. Şondan soň meň durmuşymda şeýle bir raznobraziýa köpeldi. Bir gyrasyndan diktorçylyk, bir gapdalyndan taýyn deliwer, bir gapdalyndan toý, bir gapdalyndan ýaňky gepleşik, şo, ol, bul. Ondan soňra gelnejeň ýalan üstünlik etdi. Gowy täsir etdi. Gowy täsir etdi. Gowy täsir etdi. Janyň sag bolsun, agzybir ýaşaň elmydama çagajyklaryň doglan. Pälwan, durmuşyňda ýadyňdan çykmajak iň agyr gün. Iň agyr gün. Köp adamlarda bolubilýär-dä şu ýadyňdan çykmaýan. Durmuşymda ýadymdan çykmajak iň agyr gün haçan bolduka? Aý, ýok-la edil on ýaly adam bolan. Babam pahyr ýogalanda erbet gynanypdym. Gaty. Sebäbi atam pahyr-a görmedik men. Kakamyň kakasy bolýanok. Enem pahyr ýogalanda-da gaty kiçidim. Özüm o wagtam ine, duýgy bolanok-da, kiçi wagtym. Babam pahyr ýogalanda men eýýäm gullukdan zatdan gelen oglanymda. Ana şol birinji gezek hakyky ölüm diýen zady, aýralyk diýen zada erbet gynandym men şonda. Ana babam pahyr ýogalanda. Gaty gynandym. Esasan şolar ýaly günler bolsa erteki günüň gowulygyny, erteki günüň bahasyna düşünip ugraýar. Hawa, ýakynyňy ýitirýäň-dä bilýäňmi? Ýakynyňy ýitirýäň. Babam pahyram näme üçin Wah, suraty ýok ýanymda görkezsem, men aslynda özüm daýy toparyma meňzän. Gaty erbet daýym. Şu babamyň ýaş wagtyndaky suratlaryny görseň kopiýa. Meni gör-de babam pahyr daýy. Ýigit daýa meňzär diýip Hawa, şony ýaly. Şonda ýaman erbet. Iň şatlykly günüň? 2019-njy ýylyň ýanwar aýynyň 26-sy. Oglum bolan güni. Ine. Ilkinji perzent. Birinji perzent. Üç-dört ýyllap dagy çagam bolmady, üç ýyllap. Soň onda Hudaýjan nesip etdi-de bir oglum boldy. Oňa at dakyşym zadam geň-ow. E sebäbi indi garaşylanja çaga-da maşgalamyzda-da birinji Näme at dakjagyny bilemok. Birinji Seljuk dakjakdym. Seljukly dakjak boldum. Iň birinji. Ondan dädem diýdi, Aý oglum ol ady dakmaly diýdi. Ulalsa diýdi, Seljuk aga diýseler bir hili Eýýäm gülkünç eşdiler diýdi, hawa. Aý soň ondan, ondan soň Ärtogrul dakjak boldy. Ondan, aý onam ýene dädem göwünmedi. Aý oglum beýtmäli-laý diýdi. Ärtogrul aga diýip goýdy. Hawa, Ärtogrul aga ýa ulalsa bir başlyk bolsa zat etse, Ärtogrul Pälwanowiç diýse uzyn eşdilýär diýdi öýdýän. Gysgarak bir zat. Gysgarak bir zat diýip. Aý ondan Hudaýyň berenje zady, Allaberdi manysynda. Jelil berdi. Jelil. Ha, Jelil berdi. Adyna eýe bolsun. Sag bol. Şeýle. Onnoň bir adamyň durmuşynda bolýan zat. Seň durmuşda näme prinsipiň? Meň durmuşdaky prinsipim dogry ýaşamak boldy. Şeýle bir zat bar, ýaşaňda meň esasy öňe sürýän şu ideýam şu, prinsipim. Ýaşaňda ýaşan şekilli ýaşa we basan ädimiňde yzyňda yz galsyn. Sen haçanda ýaşajagyňyz gaty gitse bir 60 ýaş, dogrymy? 70 ýaş, gaty gitse 80 ýaşarsyň. Şu ýaşanja ömrüňde aý pylan diýýä biri ýaşap gidipdi-ow, o pylan zada edipdi-ow diýip. Sen bärde gep diktorlykda ýa sungatda ýa ýene başga bir zatda däl. Sen öz ugruňdan yz galdyrmak. Sen elektrik bol, tapawudy ýok, sen santehnik bol, sen aýdymçy bol, başga-da hünärler kän. Öz ugruňdan yz galdyryp esasam adam bolmak. Wallay başga näme diýjek. Düşündim. Derman, ine sen şu wagt ata maşgalaly bolduň. Hawa. Seň pikiriňçe söýgi näme? Söýgi kesel. Başga hiç zadam däl. Kesel diýeňde nähili? Söýgi bilen kesellemek diýilýär-de. Iň birinji gezek Durdyjan Genjeň görkezeni jüňkde goýarmy näme onda-da aýdaýyn men gepleşik gyzykly bolar ýaly ýa. 16 ýaşymda men birinji gezek aşyk boldum dost. 16 ýaşymda. Ýok, 16-am däl, 15 bolýar. Dokuzynjy klas näçe bolýar? 15 16 ýaş. Dokuzynjy klasda aşyk boldum men birinji gezek. Ýöne şony alyp bilmedim. Ýöne soň Hudaýa şükür ine Genjem duşdy. Aldym. Ökünemok, alanyma-da ökünemok. Hakyky söýgi meň pikirimçe nikadan soň soň döreýär. Ol söýgi bilýäňmi nähili? Aslynda men häzir diňe iki ynsanyň arasyndaky söýgi hakynda aýdýan. Söýgi hünäriňe bolan söýgi, käriňe bolan söýgi, ýene bir zada kän bolýan zat. Men iki ynsanyň arasynda, çagaňa bolan söýgi. Söýgi ol jaň edip diýär-ä, toýa gidäýin-ä diýse git bö näme näme, o söýgi däl ol. O ýöne bir ululara meňzejek bolmak ol. Söýgüsiremek ol. Hakyky söýgi, mysal üçin aýdaly, öýden çykanda daşaryň sowukdygyny görýäň ol galyňrak geýnip çyk diýýäň ine şo söýgi. Hakyky. Söýgi başga bir ynsany özüňe ýakyn görýän ynsanyň aladasy. Aladasy. Ýa-da söýgi mysal üçin aýdaly, ýanyna baraňda arkaýyn sarymsak iýip barmak. Mysal üçin diýende, ýa soganly döner iýip barmak arkaýynja ine şuňa söýgi diýilýär. Düşünýäňmi? Taýyn telewizor edýänlerinde bar işte sarymsak. Bar, bar. Bar. Ýanyna baraňda ýaňky sakgyç çeýnäp sar. O söýgi däl. O söýgi däl. Ol görkezmesi bar. Hawa, ýa-da bolmasa sen öýde özüňde kän bolýar-da, kompýuteriň öňünde oturyp işläp otyrsyň welin, Äý, sen diýeňogam weli, ýa çaý getirip goýýar. Edil düýnjük bolan zat-da, neme montaž edip otyryn-da, saz, aýdym, meditation montaž edip otyryn welin, gelnim çaý ýasapdyr. Süzmeden, duz sepilip ýasalýar-a o. Maňa-da bir bokaly getiripjikdi, gapdalyma get, men getirem diýemok ýogsa. Ine, şo söýgi şol hakyky. Ýa gapydan barýaň, oguljygyň aňyrdan ylgap gelýär, dä-dä-dä-dä-dä-dä-dä-dä diýip bilýäňmi? Ine, şo söýgi. Galan zatlar ýaňky, ýaňky aýdyşym ýaly, söýgüsiremek. Janyň sag bolsun. Sag bol. Perwan, ine birinji tapgyrymyň soraglary-a şulardan. Seniň iň kän etmeýän zadyňy men häzir haýyşt etjek senden. Hä? Bir gowy goşgy aýdyp berseň ikinji tapgyra geçeris. Şeýle bir zat bar. Perhadyň gowy görýän goşgusy ýalňyşmasam Perhat Töre. Pylan zady etjekgä diýip etmän bolýar. Ýa aý mysal üçin çaý içjekgä diýip içmän bolýar. Ýa pylan zady iýjekgä diýip iýmän bolýar. Ýöne şeýle bir zatlar bar Durdyjan. Şol sen isleseňem bolýar, islemeseňem bolýar. Oňa ykbalyň adamyň maňlaýyna ýazanja ýazgydy diýilýär. Hawa, sen şondan çykyp bileňok. Şahyr Şähribotan Geldimämedowanyň ykbala ýüzlenmesi bar, şony aýdyp bereýin. Ykbal, saňa arzym bar. Arzymy inkär etme. Gör kimlere karzym bar, hernä bergidar etme. Hoşal bolup älemden, bagt tapaýyn men pälimden. Azaşdyryp ýolumdan azana duçar etme. Sanjy bardyr böwürde, bu kän gepli döwürde. Ýalňyşaýsak eger-de, ýazgar, günäkär etme. Sallançakda üwräniň, şondan ýola ugranym, Sowlan güni döwranym nadanlara zar etme. Öňde baharym, gyşym, gowgasy kändir bu başyň. Iň soňkuja ýalňyz haýyşym, şu kel maňlaýy hor etme diýen bolýa indi. Eý, şol soraýyn otyrman indi. Öýlenip soň bolduňmy? Aý ol şo ýagşyň nemesinden soň galdy. Ýok, aslynda başga biri sorady menden. Aha. Şol. Seret bu gürrüň nädip dörän aýdaýyn. Men ýaramadym-laý. Kim on altyda. Bir azajyk ýaramadym ondan, saçym düşdi şondan. Ondan aý bir gün ýagşy jaň edýär. Şeýle şeýle bir rolikde ulanaýyn-da diýdi. Menem bas diýdim, brat diýdim. Näme etjek bolýaň diýdim welin, soň görersiň diýdi. Aý bir gün işde neme jaň edýär, bir dostum jaň edýär. Şeýle şeýle. Öý diýýär, saýlanan nokat koma girip gör diýýär. Şeýle şeýle, Ýagşyň soňky wideosynda sen bar-ow diýýär. Menem girdim welin, ine Ýagşy jan küdür-küdüre saç goýupdyr. Ine meň dostum diýýär. Şeýle şeýle. Öýlenmäkä gara şuny ýaly saçy bardy, öýlenensoň bary saçy düşdi diýip. Şondan soň galan gürrüň ol. Ýöne hakykatdan hem şoňa gabat geldi. 2016-a gabat geldi diýýärmi? Edil bilgeşin edilen ýaly-da o. Pikir kän kellede. Bolup biler. Akylly kellede saç durmazmyş diýip eşitdiň dämi? Ýöne men bar-a şol sen aýtdyň-a öýlenmäkäň şeýle, öýlenensoň şeýle boldy diýip. Gorkdum-a men. Zordan öýlendim. Ýok-laý ýok. Ýöne Hudaýa şükür. Saç hiç, saç hiç brat, esasy içi doly bolsun. Saçyň düşmeginden gorkma az ol öň islendik bolup biljek zat ol. Seňem maňlaýyňda bar saç düşmek. Ýöne kime ir gelýär, kime giç gelýär. Hawa, kime giç gelýär, kime ir. Seňki belki elliden soň düşer. Elliden soň düşse zyýany ýok bilýäňmi? Ellä şeýle bir hüýr. Hawa, şu bardyr. Ösüp ugrapdyr. Aý ösmän geçsin-aý meni alada edip ýaly. Öňem diýýär, Eýranlarda bir adam bar diýýär welin, günde irden turup aýna seredip diýýär, saçyny sanan bolýar diýýär, bir, iki, üç, dört diýip diýýär. Meňkem şol ýaly aýna sereden gitdikçe düşýär şu. Şu alada edensoň bolýar. Şu aladadanam bir bolýar, stresden garaz. Aý düşüp geçsin. Ýoluň kelläň ýaly bolsun. Sag bol brat. Geçeli onda ikinji tapgyra. Bas. Ikinji tapgyrymyz biziň matallaram bar. Bir ýeňilje soraglar bar. Sen saz gurallaryndan başyň çykýar. Hawa. Sen indi häzir şol folklory öwrenýäň. Hawa. Şonda biziň nemämizde dutar saz guraly. Dutar hawa. Hawa. Şondan başlaýly. Dutar saz guralyndan. Dutar saz guralynda näçe sany perde bar? 14. 13. 13. Kakam Serwantes. Dogry. Hemişe ulalýar. Hiç wagt kiçelmeýär. Adam. Näme? Bir takyk jogap. Adama degişli zat. Umuman. Sen bilýäň. Beh, hemişe ulalýar, hiçem kiçelmeýär. Kiçelmeýär. Filosofski pikir zat ýok. Hä, men içinden çuňňur Ýok, filosofiýa ol gözläp ol oturma ýaly. diýýän. Beh. Ýeňil. Aý, adamyň özi ýaýlama, çagalykdan ulalýar, kiçelmeýär adam. Jogabyňyz dogry diýip kabul edeli, adamyň ýaşy. Hä, ýaşy. Ýaşy. Ulalýar, hiç wagt kiçelmeýär. Ine ýene bir sorag. Adamlar diýýär, iýmit iýmek üçin meni alýarlar diýýär. Ýöne näme üçin meni iýenok? Duz. Duz nahara goşup iýip bolýar. Dur dur, täzeden aýt. Adamlar iýmek üçin meni alýarlar, ýöne meni iýmeýärler. Hä, iýmek üçin alýarlar, ýöne meni iýenoklar, hä? Çemçemi? Olam dogry. Aslynda dogry jogap çemçe, tarelka. Tarelka, wilka, gap-çanak bolýar. Hawa, gap-çanak. Dogry. Iki sany sputnik bar. Aha. Biri Ýer şarynyň daşyndan bir sagat 40 minutda aýlanýar. Bir sagat. 40 minutda aýlanýar. Aha. A beýleki sputnik 100 minutda aýlanýar. Tapawudy näme? Iki sany bar. 100, bir sagat 40 minut. Berekella. Ben Ine saçymy bäş. oýnamaga düşündim. Bäşligiňki. Ine brat arasynda başga bir soragam bereýin. Ine şu sorag biziň gepleşigimiziň logotipi boldy. Öňkülerini gören bolsaň öňki sandan Bilýän. Ikiň üstüne ikini goşup ikä köpeltseň näçe bolar? Ikiň üstüne ikini goşup? Ikä köpeltseň. Dört, alty. Ýa ilki köpeltmek işlenýär-de, iki, iki, dört, goşmak. Mähriban ildeşler, Pälwan Muhyýew düýnem habarlaşdyk öýlänara, şondan soň hemmesini täzeden görüpdir öýdýän. Ýok, ol ýaly däl. Yzyna gidýäs. Pälwan, gepleşigimizi dowam edýäs. Bir komnatda dört sany burç bar. Ine dört sany burç. Aha. Her burçda-da bir pişik bar. Tak. Her pişigiň maňlaýynda-da üç pişik bar. Aha. Şo komnatda näçe sany pişik bar? Dört. Dört bolýarmy? Bir, iki, üç, dört. Onuň maňlaýynda-da üç pişik bolýar. Berekella. Bäşikden özi, okapdyr. Wah, entägem biz garrap barýarys-a bu ýere. Kim oturyp ýöreýär? Kim oturyp ýöreýär? Woditel. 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 Başga. Kolýaskadaky adam. Nu, inwalid kolýaskadaky adam oturyp ýöreýär. Oturyp ýene kim oturyp ýörär diýip. O filosofski zat. Düşündim, düşündim. Hawa. Oturyp ýöreýär. Oturyp ýöreýär, oturyp ýöreýär. Aý men şo sürüjide galaýyn. Aslynda seňem jogabyň dogry. Ýöne biziň soragymyzyň jogaby şahmatist, küştçi. Hä, ýok indi sen o onyňam dogry. Olam bar. Da olam biz indi göçýär diýýäs. Göçýär, dogry. Göç diýilýär, ýöre diýilýär. Ýöre diýilýär, hawa, düşündim, düşündim. Dogry. Haýsy elinde şekerli çaý bolsa. Düşünmedim näme diýýän. Näme diýdiň düşünmedim. Şekerli çaýy haýsy elinde bulasyn? Çemçede urarsyň-da ony. Barmak sokarsyň-a. Dogry. Men şo ýalňyş eşidäýdimmikäm öýdýän. Mähriban ildeşler! Ine, biziň ikinji tapgyrymyzyň ähli soraglaryna doly we dogry jogap beren ine, şoumen dostumyz Pälwan Muhyýew. Janyň sag bolsun. Sag bol, brat. Dogrudan hem şu wagt akylly kellede saç ýok diýýär. Ine, şony takyklady, tankytlady diýjek Bu wagt ýaly. saçy düşen adamlar görýän bolsa begenýändirler-ow bilýän. Üýşüp janköýer bolýandyr. Pälwan, dawaý, bizi podwodit etme diýip. Ine, arkaýyn seni logotip hökmünde-de ulanyp bilýärler. Arkaýyn, arkaýyn. Pälwan. Ýadyma şol şat çagalyk döwrümi salar ýaly goşgy okap berseň. Meniň mydam mähre mätäç göwnümi alar ýaly goşgy okap ber. Adama bagt üçin nämeler gerek? At gerek, ýol gerek hoş hyýal bilen. Her goşguda kämil bolmaga derek. Onuň barha kyn düşýänine razy men. Razy, çynym bilen sadany söýýän. Razy halal saçagymda çöregim. Razy, çalarypdyr saçlarym eýýäm. Razy, hernä üýtgemändir ýüregim. Razy, günler ýüpek sowsana döndi. Razy, ýüregimde özgäň agysy. Razy, mydam güneş bolsuna döndi asman bilen bu zeminiň arasy. Razy, köp büdredik çaga mysaly. Ýalňyşdyk, ökündik ilkibadalar. Şonda gökden inen perişde ýaly duşdy bize oňat-oňat adamlar. Razy, köçelerim, ýüregim ýagty. Razy, kükregimde diňenok owaz berdi maňa bir ömürlik bu bagty geçip barýan ýaşlyk, geçip barýan ýaz. Razy, joşdum topragymyň goýnunda, duzuny syladym, sowuşdym ýazyna. Eziz maňa bu topragyň goýnunda wysal bolan kem bolmadyk yhlasym. Gerekli pursadym indim äleme, söýüldim, begendim, çekdim men zary, ine şu zatlaryň meniň täleýime miýesser edenine müňde bir razy. Janyň sag bolsun Gurbannazar Ezizow. Gurbannazar Ezizow. Razy. Hany gepleşigimizi gyzgynja çaý bilen dowam edeliň. Pälwan, gepleşigimiziň üçünji tapgyry diňe sungata degişli bolar. Indi ýuwaşlykdan şu wagtky wagta gaýdyp gelýäs. Seniň sungata gelmäň sebäbi näme? Saňa sungatda höwes döreden adam bolup biler belki. 2016 çenli garaz men kompýuter inženerdim-de, şoňa çenli edýän işlerim hem şo grafik dizaýn işleri. Ondan az-kem PHP-den başym çykýardy, HTML-den, CSS-den başym çykýardy, azajyk odup-budup işlem bar. proýekt çagyşlam bardy gepiň keltesi. Aý 2016-njy ýylda şu sungata nädip geldim diýsemkäm. Äs şu zat bilýän köp oglanlardan halypaň kim diýse pylan diýýärler-de, aý men Paly Woli diýäýmesem ýa Iwan Urgant diýäýmesem bilemok kim diýjegimi bilemok. Ýöne nähili? Diskden öwrendim. Toýlarda. Toýy men diskden öwrendim hawa. O döwrem ýaňky Şöhrat Goçow toýlarda esasy Döwlet Annageldiýew bardy, Kadyr halypa bardy. Onnoň şolary görýän başdan şeýdip gurlaýardym toýda. Essalawmaleýkim 18 müň älemi ýaradan beýik Allaň ady bilen eziz ildeşler ine şeýdip gurlaýardym başda. Soňundan iň birinji toýum bar-a hä. Ine şu soragyň Seret häzir häzir ýekeje. Tyllaň toýy. Meň o wagty tehnikumda okaýardym men. Dokma tehnikumynda kursdaşym bar Tylla diýip. E bu durmuşa çykdy. Aý menem öňden diýipdirsyran bolýan aslynda diýipdir däl. Bir toýa-da çykyp göremogam aslynda. Laýna akkauntym bardy. Tama sungat älemi, türkmen sungat älemi. I Atabaý halypaňam çorny-beýaz surat durýardy. Ýüzünde-de ýaňky her hili wideolar paýlaşýardym. Konsertleri, klipleri, ony muny. Aý, öz suratlarymy goýan boldum, diýipdir, goşgy okap goýan bolýan, zat eden bolýan. Aý, indem akkauntymda-da 40 müňe golaý adam bardy-da, 36 müň. Iň şo wagty bet akkauntym girdi-de, ýadyma düşýär. Sungat älem pursatlar bardy, meňki bardy. Ýene haýsy bardy, Perhat? Aýdymçylaryň ýa. Aýdymçylaryň. Aý, gepiň kelte hawa, şol aýdym-saza, sungata degişli iň bet akkauntlaryň birini men ýöredýärdim. Aý, indem öz suratlarymy goýan, o wagty men diýipdirem däl-ow, bir toýa-da çykyp göremok entäk. Indi çykdyň. Hawa. Niýetimem toýa çykmak ýöne nädip, nirden başlamaly? A ýene bir gün ýaňky kursdaşym Tylla jaň etdi şeýle-şeýle, E sen toýa gidýärmişiň diýip eşitdim-laý zat diýip. Howwa diýdim. Onda meň toýumy sowup berjekmi diýdi. Ine bolýa diýdim. Sowup bererin diýdim, bolýa diýdim. Aý diýdim, şeýle-şeýle diýdim. Howwa diýdim. Boldy belli diýdi. Näçe mandat diýdim. Näçe diýjegimi bilemog-a. Näçe diýjegimi bilemok. Aý bolýa, belledim özüm sanlaryny, aý bolýa. Indi bu toýa çenli entek bäş-alty aý bar. Bu iki aralykda öňki işdeşim Batyr jan aýdýar. Batyr Şajanow, eger sen görýän bolsaň, birinji seň toýuňda çykyş etdim dost. Batyr Şajanow. Jaň edýär, dost ýa şeýle-şeýle. Diýip durarsyň diýip eşitdik. Aý hawa diýipdir. Aý neme etjek? Hawa. I o toýda-da ýene bir diýipdir bardy. Gara şo toýda men birinji gezek gürläp gördüm. I maňa şo mata ýapdylar, biram 100 manat berdiler şo toýda. Men şo günem ýetime dugdum, boldy, indä çynym bilen diýipdir bolýar diýip. Gepiň keltesi, şo birinji toý öňki işdeşimiňki, ikinjem Tyllaň toýy. O toýda-da aýdymçam Maro, Maksat, Maksat aga. Ondan üçünji toý Wepa mugallymyň toýy. Indi ýaňky Tylla bilen okan tehnikumda mugallym bardy. O, o toýda men eýýäm ony öwrenen adam-da, iki toýda bolan adam. Öwrenenime uje diskden. Men öň pikir edýärdim, sagat ýedide toý açmaly, aý bäş minut gürle, hawa, bäş minut gürlemeli, on bäş minut tans etdirmeli, näme, soň pylan, soň pylan diýip, wagtly-wagtyndadyr öýdýärdim, ol okazywaytsa on ýaly däl eken-le. Hawa, wagty düzüp bolmaýan eken, zakaz kän bolýan eken, zat eken. Her toýda her hili. Her toýda her hili bolýan eken, hawa. Üçünji toýda Wepa mugallymyň toýy, ana şo toýda Röwşen aýdymçyň ady Röwşen gowy ýadymda galdy. Röwşen. Aý soňam bir hili öz-özünden köpelip gidiberdi-ow. Toýdan toý gelýär. To, diňe toýdan toý gelýär. Bir aýdymçydanam toý alyp göremok. Şo döwrüň içinde. I bir gün Büzmeýine men toýa gidýän. Indi bu diýýänim gde-to 2016-njy ýylyň martynda 22-sine, 2016-njy ýylyň mart aýynyň 22-sine Tyllaň toýy boldy. Tomsuň başraklarynda-da öýdýän Wepa molyň toýy boldy. Uje men awgust, awgusta çenli aýda üç-dört toý alyp başladym-ow. Olam diňe laýyndan. Hawa, laýyna surada goýýan, bu gün pylan bilen toýda, kak budda günde toýa gidýän diktorsyrak-laý, habarymam ýok, üç toý sowan oglan-laý bilýän. Soň diktorlar çykyp başlady ondan-mundan salam myrat, olar okazyýetsa maňa ýyldyzdyr öýdüp ýör ekenler. Ony birje kostýum alagym bar, barymam şol. Aý şoň bilen bir içiniň galstugyny çalyşýan. Bilýäňmi, bir-ä goňur galstuk bardy, birem gök galstuk bar. Şu ikisini gezekleşdirýän-dä. Aý, soň bir pijak alan boldum, gök pijak. Aý, soň ýene bir kostýum alan boldum. Soň öýlenemde iki kostýum ala galdym, şo hezil berdi. Gezekleşdirip geýmäge. Hawa, gyz tarapdan. Ony öýlenmäkäň gidip ugrapsyň. Hawa, öýlenmäkäm gidip başladym. Soň ondan toýdan toý alyp başladym. I Büzmeýine bir toýa gitdim. Indi men ýaňky-ýaňky aýtdym-a. O toýda-da Gaýgysyz Kulyýew diýip bir aýdymçymyz bar. Gaýo diýýärler. Gaýo. Bu indi şu nemesi bilen grup, gruppa bilen. I o wagtam men şo ýaňky stilde-de essalawmaleýkim. I daşyna çykdyk arasynda bir çaý suw içmäge welin. Eý, daşyna çykýan başgaça gürleýän. Eý, Myrat jan eýle-dä, beýle-dä. Ine, aýdymçy bilen tanyşmak da onuň niýetim şol, aýdymçy bilen tanyşmak. Içine girýäňem bol, ýene şo agyr knopka basýar. Eý, Myrat diýdi, özi bolşuň bolup gürläýew diýdi, seň öz bolşuň başgaçarak diýdi. Menem bolýa diýdim. Aý, soň muň bilen gowy dost bolup gitdik. Öýüne bile oturyp kän çaý onuň eýdip gürläp, beýdip gürläp, Pavel Wolýany gör, Iwan Urganty gör, eýt, beýt diýip, soň şolary görüp başladym. Daşary ýurtdaky şoumenleri, soň sakalymy ösdüren boldum, saçymy syran boldum, garaz bilýäň. Aý, şeýdip soň dile öwrendim bir iki sanjak. Aý, şeýtdim-de boldy. Üýtgeşik bolmady. Toýa başlamagyma indi sebäp bolan zat diýip, indi şony aýdaýmasam men näme aýtjagymy bilemok-da. Höwes-dä. Höwes, hawa, bir höwes. Indi. Olam ýaňky Batyryň toýy. Seň pikiriňçe halypa diýip näme düşünýäň? Halypa sözüne näme? Halypa men. Halypa bir zat döretmeli. Döretmeli hökman. Döretmese oňa halypa diýip bolmaz. Ol 52 öz işiniň ussady bolaýsyn. Mysal üçin aýdaýyn-da, meniň bir okuwçym bar, Gurban Täç diýip. Maňa halypa diýende men diýme diýýän. Men halypa däl, men hiç zat döretmedim. Men diňe kopirowat edýän. Obyçny gören şou meniň zat. Mysal üçin aýdaly Paýbul bolýaň. Özüni alyp barýanja man manerajyklary bar-a. Ýüzünde alyp eýden bolýa, eýden bolýa. Şo şony kopirowat edýän. Men hiç zat döretmedim halypa diýme. Halypa bolmak üçin birinjiden-ä ol garry bolsa-da, ýaş bolsa-da halypa bolup biler. Ýöne döretmeli. Öz ugrundan bir zatlar döredip bermeli. Şeýle bir zat bar-da Durdy. Biz sungata bir azajygam bolsa zat goşman sungatdan ullakan abraýa garaşýarys. Iň erbet zat şol. Düşünýäňmi? Bir zat döretmeli. Ana şoňa halypa diýilýär. Halypa dörediji diýilýär-dä. Halypa dörediji bolmaly. Döredýän adamam elbetde öz işiniň ussady bolmaly. Hawa, öz işiniň ussady. Ol haçan döreýär diýsene, haçan halypa bolýar-a? Başy ýöne şondan başlaýar-a, hemme kişem birine öýkünip başlaýar başlanda. Islendik kärdäki adam. Soň ýuwaş-ýuwaşdan kämilleşýär, ony goşup gören bolýar, muny goşup gören bolýar, soň öz üstünde işläp başlaýar i bir Allajanyň bir nesip eden güni bardyr. Bir zatlar sen hökman oklaýaň, bir zatlar döredýäň. Öň edilmedik zat ýok diýýär aslynda. Ýöne barybir şony bir özüňe gereşli zatlaram özüň Kämilleşdirip bolýar-da, hawa. Taryh gaýtalanyp duran zat bu. Taryh gaý. Sen özüňe gözüňi getir, näçinji ýyl sen şu wagt? 95. 95 sen bilýänsiň ony, ol bir döwür klýoş bolan moda boldy ýadyňa düşýän. Biz dokuzynjy, onunjy klas wagty. Klýoş boldy. Hawa. Men Şol bar daşyndan geýýän wagtynam ýadyma düşýär. Hawa. Kostüm daşy. Şol biz pikir edýäris 2009-yň, 2010-yň ýa 12-iň modasy şol zat diýip. Biz okuwçy wagtymyzda aslynda o biziň kakalarymyzyň talyp wagty bolan moda şol. Şo döwrüň klýoş balak geýildi. Ýöne taryh gaýtalandy i azajyk formadyny üýtgetdiler. Ýa saçyny şeýdip o 2012-de zatda moda boldy. Ata-baba şo moda bolan şol. Soň aşagyny nemesini üýtgetdiler zat. Taryh gaýtalanyp dur. Bizem şon ýaly. Döwür gaýtalanyp. Döwür gaýtalanyp. Üstünligiň syry nämede? Üstünligiň syrymy? Azajyk nesibe ýöne esasy zähmet. Esasy zähmet. Men gowy zat aýdyp bereýinmi? Seret nähili. Bir Gündogar halklarynyň pritçasy. Pritça diýmek tymsal diýen ýaly bir zat-da. Bir adam bar eken. Bir gün bul adam okeana syýahata gidýär. Okeana syýahata gidýär. I muňam gämisi gark bolýar. Bulam ýekeje özi bir adanyň içinde galýar. Adanyň içinde. I dileg edýär Hudaýdan, Allajan meni halas et, meni halas et diýip. Bir seredýär welin, ho, aňyrdan daşrakdan bir gämi gelýär, şoňa ýüzüp baraýmaly-la diýýär. Gel, biz seni halas edeli diýse, ýok, meni Hudaý halas edýär-ä, näme, näme diýip. Aý, ol ýarym gün geçýär welin, ýene dileýär diýýär, Allajan meni halas et, meni halas et diýip. Seredýär welin, hol bir aňyrrakdan bir gämi ýüzüp gelýär, tüssesini şoňa gygyrdy, eşitjek şolar diýýär-de. Barlaý men-ä Hudaýjan. Ýaňky görgüli gämiň şu ada gelenine garaşyp otyrlaý. Saňa düşündiňmi? I bu görgüli şo taýda şol adada açlykdan ölýär. O dünýä barýar. O dünýäde baryp Hudaýa şeý diýýär, Hudaýjan diýýär, men ýalbardym saňa. Men şeýle bir ynanjym bardy. Näme üçin meni halas etmediň diýýär. Men seň ýanyňa iki sany gämi ugratdym, ondan beter näme edeýin-ow diýýär. Düşýäňmi? Agzyna salyp ber. Hawa, agzyna çeýnäp beräýmeseň diýýär-de. Onnoň nesibe-de nesibedir welin, özüňe gelen pursatlary ulanmany başarmaly we önjeýli zähmet çekmeli, işlemeli. Ýani şu başda pul üçin işlemeli däl, üstünlik gazanjak bolsaň, diňe şol işiňe aşyk bolup işlemeli. Işiň, zähmetiň söýgüli. Hawa, öz käriňi söýüp işleýän bolsaň, polibom gazanç getirýär. Indi entek biraz soraglarymyz bar, gepleşigiň şu taýynda bir täze sungata bir gadam basan ýaşlar bar. Bizem täze gelen bolýa sungata, ýöne eýýäm bolmanda bir ujundan aýak basdyk. Indi şol täze gelýänlere bir maslahatyň bolsun. Maslahatym aýda bolsun, iki aýdan bolsun ýa hepdede bolsun şu sungata bir zat goşup duruň. Hökman goşuň bir zat. Utanmaň, utanmaň diýjek bolýanym. Özüňizden utanmaň ýa öz döredip bilýän zatlary bar-da mysal üçin şondan utanmaň we öňküleri gaýtalajak bolmaň. Menden şony maslahat berjek bolýan. Sungat adamsy, men özüm-ä sungat adamsy hasap edemok. Tim bolýa jikdir sungat adamsy däl hasap edýän. Aslynda sungat diýen düşünje başga düşünje. Men liçno özüm sungatyň gyrasyndanam baramok dogrusy. Düşünýäňmi? Döredijilik adamsy, sungat adamsy pikirlenmeli, kelläň hemişe pikirde bolmaly, näme etsemkäm? Test edip görmeli, barlap görmeli, eýdip görmeli, beýdip görmeli. O bolanok, bu bolanok diýseň, başga-da bolar. Sazda diýip bir gepleşik açdyk. Şu adamlaň azajyk duruzmaly bolduk. Käbir sebäpler boýunça indi nesip bolsa iki-üç aýdan ýene şony işläp başlaýarys. Şony şo görnüşine getirýänçäk ynanaý, müň gezek gyrlyşandyr. Ol bir komanda aslynda, sanda. Mustafa, men, Begenç. Şu üçimiziň komandamyz. Mustafa prodýuser bolup gidýärdi, Begenç guramaçy bolup gidýärdi, men kontent meýker bolup gidýärdim. Gepleşigiň düzümine, myhmanlara hemme zada men jogap berýän, ylgamaly işi guramaçylyk işine Begenç jogap. I diýjek bolýanym, 100 müňden gowrak prosmotr al ýutubda şo gepleşikde. Şo görnüşine gelýänçä 50 sany zritel başlady, indikinde 150 sany zritel gatnaşýar nesip bolsa. Şo görnüşe gelýänçä ynanaý, şu üç oglan bilen müň gezek gyrlyşdyk. Müň gezek sögüşdik. Ýa hemme zada bolýa diýseň zadam bolanok. Bolanok how, ondan diýjek bolýan test etmeli, diňe test. Şoň üçin täze gadam basýanlara diýjek zadym, öz halka hödürlejek bolýan zadyňyzdan utanmaň oglanlar. Hödürläň. Ol Gurbannazar Ezizowyň bir nemesi bardy setiri. Haýyş bilen kiçi haýyş bilen kiçelmäge utanyp, ne bir arzuwlarymyň ganatyny gyrdym diýýär. Arzuwlaryňyzyň ganatyny gyrmaň diýjek bolýar. Hödürläň, bolsa bolar, bolmasa bolmaz. Diňe barlap görüň. Bolar diýip şa. Hawa, enşalla, gül ýaly bolup gider. Näme yhlas etseň sokar gözden ýaş çykar diýýär. Indiki soragymyz. Seniň üstünliklere gelmäňe sebäp bolan adamlar barmy? Bar. Eger men özüm şu wagt üstünlik gazanmak hasap edemok. Ýok, üstünlik Gazananja netijäm hawa. Netijäň näme? Nime, şu rezultady almagyma eger şuny üstünlik diýip hasap edýän bolsam, kimler? Gaýgysyz, ýaňkaýdan gowy dostum. Gaýgysyzyň özem şu wagt diňe bir Türkmenistanda däl, Ýewropada gowy tanalyp ýör tüweleme Gaýo diýýärler. Ýutubdaky prosmotrlar dört million, bäş million gowy aýdymlary bar. Nury, Nurýaz Şyhyýew, Merdan, suratçy bar, fotograf, başga kim bar? Bar, şu esasy adyny tutmaly oglanlardan şolar ukalýar. Öýdäki gelnim, sag bolsun. Eken agajyna suw guýşanlar diýýär. Ana şolar şol. Gelnim, sag bolsun. Dädem postoýanno gollady meni. Koneçno başda gollamady. Başda jigit boljak bolanda garşyrak boldy. Ýöne soň ine şu günlerem gollaýar. Sag bolsun. Öýdäkiler umuman ýakynlar şular. Eken agajyň miwesini görüp. Janyň sag bolsun. Sag boluň. Indi şolar seň agajyňa suw guýan adamlar. Tersini alyp görelim. E olaňam jany sag bolsun. Olaňam. Ýöne bar. Bar. Menem bir ujuny bilýän, sen hakda şol. Olaňam jany sag bolsun. Näme diýeýin. Ol nähili bolýar diýsene. Gynanýan-a käwagt çyny bilen. Näçe? Şeýle bir zat bolýar-da, bir gowy görüp ýören adamyň, bilýäňmi, gowy görüp ýörsüň, bir ýalňyşrak hereket edýär bolup gynanýaň. Sen ýogsam şoňa ýamanlyk etjek diýseň bar-a ýamanlyk edibem bolýar. Garaşmaýan adamdan çykýar. Garaşmaýan adamdan çykýar. Iň zadyň Kerim Halyň oýýan ýalňyşmasam o setir. Hawa ses bar. Tanyşdyrýar ana şo bolýar ine şoňa gynanýan oglan-aý. Prosta gynanýan. Ýöne. Ýöne içiňe salmaly däl. Ak gara gynýan şol. Aý şo-da. Şolar ýaly. Şony. Ýok, esasy aslynda şolar ýaly bir wakalar bolýar aslynda. Men-ä özüm şolar ýaly bir zat bolsa, ertesi gün maňa işlemäne gaýta höwes döreýär. Dagy näme? Dagy näme? Sen şolaryň gözüne batyp işlemeli. Düşýäňmi? Aýakda bolan kim dille bolmaly. Hawa, seret, adama saňa ýamanlyk edýäne birinji edip biljek iň idealnyý jogabyň iş bilen jogap bermek. Goý bagry köýsün. Goý jany ýansyn. Bäh, muňa täsir edenok-aý diýsin. Düşýäňmi? Goý her bir saňa bir zat diýene baryp jogap berjek bolup, sögüşjek bolup, bilýäňmi? Öz işiňdenem gowy. Öz işiňi bil. Iň esasy men diýjek bolýan zadym, öz toparjygyň bolsun, öz ýakynlaryň bolsun. Şulardan, şular bilen gatnaşygyň berk bolsun. Az bolsun, uz bolsun. Az bolsun. Ybraýym Tatlysesiň bir wideosy bar ýadyňa düşýän bolsa, dost demek üçin dostça ýaklaşmak lazym diýýär, bilýäňmi? Neme diýýän, dost bolmak üçin dost ýaly hereket etmek gerek diýýär. Dost hiç wagt arkaňdan pyçak urmaz diýýär. Nämä gerek? Gurbannazaryňam bir gowy setir bolmaly şoňa degişli. Iň soňky otluçöp dänesi bolsaň diýýär-ä, ine şu, düşýäňmi? Dost. Ine dost, ine dost. Ol dost diýilýän bu gün seň bilen çaýyň başynda hümür-hümür edip gülüşip, yzyňdanam erteki gün başga ýere baryp pylan zat, o dost däl-ä ol. O dost däl-ä. Şony ýaňky aýdyşym pokazuh boldy. Pokazuh biram şäher kiçi. Şäher kiçi. Oň o taýda baryp eden gürrüňi ertesi gün seň gulagyňa degýär. I üçünji günem gelip bu ýene otyr-a şunýalak bärde. Ýene eý, brat-da brat, dost-da dost bilýäňmi? I sen gözjagaşyna seredip ýylgyryp alýaň. Lezzet alýaň. Lezzet alýaň. Şoň jan edip artistlik edişi. Internetde bu setirem çykda. Aglaýarlar welin ýa ýüzüňe seredip üns berip diňleýäň diýýär. Diňleýär, sözüni bölmän diýýär. Jan edip otyr-da, jan edip otyr-da bilýäň. Ine şumat, menem özümem medeniýet institutynda okaýan ýaly, ýöne meňki drama we kino artisti. Onam şonda ine. Sen Mollanepesdediňmi? Spektakl Mollanepesde oýnaýar. Onam Aşyr däde diýýär, artist sözüni sözüniň gymmadyny aljaklar diýýär. Bir iki sanak biderek söz diýip ha-ha diýip gülüp oturanda-da artist diýildi ýa-da beýik-beýik sahnalarda jan edip, der döküp, keşp janlandyran artist boldy diýýär. Şolar ýaly diýjek bolýanym, sungatyň, döredijiligiň ýolunda bir esasy jan edýänler bolmaly. Gepleşigimiz dowam edýär. Seň kumiriň kim? Eý, men şo soraga näme diýjegimi bilemok. Kän näme bolar-la? Ýöne bir esasy şoňa seredip bir geýnesiň gelýär, şoň häsiýeti. Jaýson Stetham. Horlanasym gelýär şoňa seredip. Ynha dost, ine şu günler men trnowka edýän ýaňy aýdyp berdim-ä. Ine şu wagt endam janym agyrýar durdy ynan. Düýn agşam zala bardym. Baý-baý saňa baram at berem şu günler. Çynym bilen diýýän-ow-a. Ýekeje gözümi çekip. Ine şu wagt endam janym agyrýar. Täze başladym. Aý, üç gezek barandyryn, barsam. Aslynda men öňem gatnadym, dört-bäş ýyllap, ýöne öň grek-rim göreşine gatnaýardym. Öň. Näçe ýer zadam aldym-ow. Öň, hawa, göreşde gowy ýaly. Gulagymy döwen, göreňok. Çynym, döwüp, men suw alman. Onnoň, aý, biraz semredim, nem edip başladym welin. Aý, ýaşam gidip barýar welin. Dostum bar, Tejen Tejenow diýip, i baýly. Aý, gel diýdiler, menem bolýar diýdim. Bardym welin, ol bir, ýa-da garpyz suratly. Neme bolýar-a, toplar bar-da, iki gapdal zyňýar uruç. Şo boldum-da diýdim-aý. Indi saglygyňa seretseňem biraz. Hawa. Endam janym agyrýar şu wagt. Şu, tak, kumir meselesi nähili? Meňzäsim gelýän adam kän. Birinji bilen ýaňky Jeýson Stetham. Gowy görýän. Gowy görýän, ynan. Может, diňe kellämiň meňzeşligi üçinem bolup biler. Oň üçinem bolup biler. Özüni alyp barşy gowy görýän şol adam. Artistlik babatda Iwan Urgandyň emosiýalaryny gowy görýän. Pawel Wolýaň gürleýşini we sarkazmyny gowy görýän. Pawel Wolýaň. Gurbannazar Ezizowyň, Çary Ýegenmyradyň döredijiligini gowy görýän. Hä. sen her zatda Her özüňe zatdan geregini. Hawa, şony gowy görýänleň bar. Ýöne imенно şuňa meňzejek diýip-ä meňzäsim gelýän adam ýok. Bilemok, ýaradylyşa Ýok, ol sen eýýäm şu wagt adyny tutandan. Hawa. Gigantlar. Öz Gigant, dogrudan. Pälwan. Öňki Pälwan Muhy bilen şu wagtky Pälwan Muhyň tapawudy näme? Hä, öňki bilen şu wagtky. Öňki bilen şu wagtky tapawudy. Öň ýaman öýkelekdim men. Gaty öýkelekdim men. 2016 çenli diýip bölsem bolar dälmi? Hawa. Gaty öýkelekdim. I şol öýkelekligimden azajyk prosent şu adam bar. Şu adam bar. Ikinjiden öň men dymmadym. Diňe wah, telefonymda surat bar bolmagy mümkin. O bilýäňmi, botanik oglanlar bolýar, ine seret. Gürlemän ýaly. Gürlemänlik hiç-laý, dumkada. Bolýar-a şol ýaly. Diňe şol ýalykdym. Men soňky döwür açyldym, ony özümem bilýän. Açylyşyp gürleşmäni gowy görýän. Hawa. Öňküden tapawudy näme? Häsiýet babatda diýýäň-dä? Häsiýet babatda. Sypat babatda belli. Saç ýok. Hawa. Häsiýet babatda e biraz nädip diýsemkä, äwmezek. Äw, äwmezeklik diýilýär-dä, düýe ýaly iň top dünýäni suwarsa-da topugyna ýetmeýän diýilýän adama şu harakteriň soňky döwür özümem duýýan. Gowy, kän tarapdan gowy. Aý, bor-laý diýýän ene. Aý, bor-laý. Şo, şo. Was-waslykdan Öň gaty bardy, bäräk-dä. hawa, öň gaty was-waslydym dostum. Hemme zady içiňe salyp ýörün. Hum, içime sal, indi maňa bildirenogam. Bolýa-laý diýýär. Ine şu gepleşigimiziň prodýuseri şu adam şol ýaly. Perhat Töre. Wah, o bolup dursa menem barman. Ol, ol öýkelek. Hä. Ol gaty öýkelek. Öňem ony ýaratdy. Ýok, ol bar-a, näde öýkeläni aýtmaýar. Şol, şol. Menem şony ýaratdym. Aýtmaýar. Ýöne öz pikirini göni aýdýar, ýöne öýkelikini aýtmaýar. Men näletdim. Şu häsiýet meň ejemde bar. Ýaňky öýkeleýär ýöne aýdanok näme üçinem. Onnoň senem pikirlenip ýörsüň Allajan nirde zalýot etdimkä, näme etdimkä, öýdäki bir zat diýäýdimkä diýip bilýäňmi. Mende bar şu häsiýet ýok. Öýkeleýän aýdamokdym. Indi nähili? Öýkeleýän, aýdamogam. Ýöne ýaňky aýdanyma barýada ýene gelip gürleýär gürleýär. Eý Batjan jan edýär-aý tüweleme artist. Aý bolýar-aý diýip diňe hä esasy ýüregiňi bermeli. Boldy. Içiňe salma. Içiňe salmaly däl. Medisinada-da gowy däl içiňe salmak. Janyň sag bolsun indi bir ýöne gowy häsiýete öwrüldi. Hawa, kän Şo häsiýetiň bolmagy saňa onda durmuş tejribesinden. Wakalar sebäp bolýar-da, bolýanja wakalar. Hemme zadam bir zat sebäp bolup başlanýar. Ýaňky Maroň maňa bir gowy beren maslahaty bardy, Maksat aga. Agam sag bol şu maslahatyň üçin. Aý gije-de bir bir ýarym ýylda kilem bolandyr-la şol bir agşamara çaý içmäne barypdym öýüňize, ýadyňa düşýän bolsa. Şonda bir gowy zat diýdi maňa. Pälwan diýdi, dost bol diýdi. Dost bol diýdi. Gatnaş, işleş, ýöne ýüregiňe ýakyn goýberme diýdi. Ýüregiňe ýakyn goýbermeli adamlaň diýdi, ykbalyň özi öňüňe getirip goýar diýdi. Hemme kişini ýüregiňe ýakyn kabul etmegin diýdi. Hawa, distansiýasyny sakla diýdi. Aý, oşo distansiýany sakla diýdi-de. Hemme kişi ýüregiňize ýakyn goýbermäň, ana şony diýjek bolýan. E käbir pursatlar bolýandyr welin, şo ýüregiňe ýakyn goýberen adamyň alyp bir ýeriňden güpürt edýär welin ondan sögünip ýörsüň-dä yzyndan, bilýäňmi? Özüňe sögünip ýörsüň-dä, hawa. Ine, şol şu wagt Marony ýatladyk-da, Maksat agany. Şo Maksat agaň bir soragy bar. Men hemişe şo soragy gowy görýän. Şo soragam saňa beresim gelýär. Tak. Eger eliňde bir güýç bolsa diýýär. Kim adam bilen, ýa haýsy bir adam bilen oturyp ýüzbe-ýüz gürleşerdiň? Men şu soragy gaty gowy görýän. Taryhdanmy? Taryh bolsun, durmuşdan tapawudy ýok. Öten-geçen adamlar, şu wagtky adamlar, dünýä ýüzündäki adam. Elinde bir güýç bolsa, kim bilen oturyp ýüzbe-ýüz gürleşerdiň? Ýok, kim bilen görşerdikkä? Bir sorajak zatlaryň bardyr, ýa gyzyklanýan zadyň bardyr, şoň jogabyny tapyp bilmeýän zadyň bardyr. Meselem. Aý, kim diýmekkä? Belki, aý indi daşary ýurtlardan-a hiç bilenem görüşmezdim. Belki, öz taryhymyzdan taryhy şahs. şahsyýetler bilen görşesim gelerdi. Mysal üçin aýdaly, kim diýsemkäm, şony bilemok dara. Hemmesem gowy-da, Jüneýit han, Eziz han, Jüneýit han. Indi şoň içinde birini saýlamaly bolsa. Birini saýlamaly bolsa. Hawa. Kimi saýlardyň? Gel nemäni saýlaýyn-da. Jüneýit han saýlaýyn. Sebäp? Gowy bolýan şahsyýet. Gowy bolýan şahsyýet. Şahsyýeti gowy. Aý, gigant-a ol adam. Gigant. Eziz hanam şoň ýaly. Aslynda biziň taryhymyzda her şuň ýaly welaýatlarda äpetler ýaşap geçen-de, ynha, birini tutup, birini saýlap bolanok. Mysal üçin, Ahal sebitlerinde Ahal serdary Nurberdi han, Gurbanmyrat işan jan bar, Dykma serdar bar, hakyky diplomat adam. Tejen sebitlerinde Eziz han bar. Yz goýan adamlar hawa. Aňyrda Hywada, Buharada Jüneýit han bar. Kän-de, Gowşut han bar Mary sebitlerinde. Haýsyny saýlajak bilemok-da diýjek bolýanym. Hersem wagtynda Watan üçin jan çeken adamlar. Indi şoň üçin diýýäs sen şol eliňde bir güýç bolsa haýsy birini saýlap meselem biri bilen oturyp gürleşip bilýän diýse Jüneýit han. Indi seret Pälwan her aýdymçy esasanam biziň gepleşigimiziň myhmanlary aýdymçylar bolýar. Hawa bilýän. Indi aýdymçylaryňam öz diňleýän aýdymlary bar. Meni gyzyklandyrýan zat. Hawa. Aýdymçylar diňleýän aýdymlary. Hä, öz aýdymyňy özüň diňläp bolanokdyr. Hawa, hawa. Sen kim aýdymçyny diňleýäň? Men şu soragyňa garaşdym. Pikirlendim, näme jogap bererkäm diýip. Dost seret. Pylan aýdymçyny diňlämok. Men göni ýanymda oturyp playlistimi açyp bereýin. Bolýamy? Uniwersalmy? Ýok, seret nähili playlistler da meňki-laý. Ine häzir men saňa mysal üçin aýdaly. Papki. Tak, tak, tak. Ýok, däl. Damasýol saz application-da diňleýän postoýanno. Kstati bulam reklama. Mustafa näme berseň beräýerin. Spotify top 20. Birinji nobatda duran ine şu. Ýewropa. Ondan sazly top. Halk aýdymlar. Halk aýdymlar haçan diňleýän? Haçanda bir öýde oturyp, ogluň bilen oýnaýan wagtyň bolýar. Ýa bolmasa öýüň içinde oňa kömek edýäň ol. Stena çüý kakýan zat edýän. Filosofski wagtlar. Hawa, durmuş hakynda pikirlenýän wagtlaň bolýar-a. Onda sen her ýagdaýda Hawa. bolmaly aýdymlar. Halk aýdymyň içinde Rüstem Hally, Suhan halypa, Suhan Orazberdiýew, kim bar ýene? Kuwwat Çarygulyýew bar. Tak, tak, Aman Kadyr bar, Muhammet Çarygulyýew bar. Başga kim? Bally Hajyýew, Annaberdi Atdanow, Atabaý halypa bar. Atageldi Garýagdyýew indi bular halk aýdym däl welin, onda-da Könegüzer ine, Hajy Ýazmambedow, Atajan Eýýupow, ine şu, ýagny öýde işlän wagtym diňleýän aýdymlarym bular. Ikinjisi, suwa düşemde diňleýän aýdymlarym bar. Girls Night diňleýän diňe. Soňra TNT Music Rahat Playlist Mix ine iň köp diňleýänim, şu işlämde diňleýän. Indi seret, nädip düşündirjegimi bilemok-da. Aý, 2000-den-ä geçýändir. Täze ýüz ynam ýokarkydan. Söhbet Jumaýew diňleýän. Däli, Döwran Mäti, Göwrümbaý. Gaty kän diňleýän. Espitr Däli, Däli Espitr Soprano, tak, Damla, Suhan Orazberdiýew, Täze ýüz, Citizen. Bular soňky. Bular soňky pokoleniýa. Köp kişi diňleýän däldirem belki, ýöne imенно neme diýilýär-de, underground rap diýip bar-da. Indi sen şu wagt düşünişim boýunça diňe bir ýol däl-de, Garym hawa. Seret Baýram Hojatow, Selbi Tuwakgylyjow, Ukym tutanok, Alalyýew, Anuş halypaň, Anuş Myratdurdyýewiň göni bir albomy şu taýda dur. Aşyr Möwlamberdiýewem bar şuň içinde. Bilbil Orazowa, Murda, Ezel, Aýa, aý ogşum kän. Garym atym. Mähriban ildeşler görýäňizmi şu soraga garaşdym diýä özem ýaman gowy taýynlanypdyr şu soraga. Ýuwaşlyk bilen ene şowmen alyp baryjy diktor nähili diňe plan aýdymçy diýse başga bir aýdymçy menä diňlemeýän ekeniňaý dost diýip ertesi gün diýmez ýaly diňe bir türkmen aýdymçylary däl gördüňizmi. Aý hersiniň öz süýjüligi bar bilýän. Hersiniň öz diňlenýän wagty bar özüňe ýakyn wagt. Nähili bolýar diýsene mysal üçin hä köp kişi täze plan aýdym çykypdyr diýip diňleýär men on ýaly däl. Otyrsyň ýöne e düýn bolar zat mysal üçin Parahat Amandurdyýewiň Söýgim galdy bu güýzde. Şony diňläsim geldi birden. Aldym onlaýn diňledim Söýgim galdy bu güýzde mysal üçin. E aralarda otyryn welin Bilbil Öwezowa. Şoň aýdymyny diňläsim geldi. Aldym. diňledim. Otyryn birden Suhan Orazyýew diýip diňläsim gelýär. Ben seni söýýärin birden diňläsim geldi. Arada bolan zat ola okuwda o bedenterbiýede-le. Razdewalkada eşik çalşyp durun welin, i şo taýda bir neme oglan bardy, birinji kurs şu wagt bizde birinji kurs okaýar aýdymçy oglan. Atageldi halypaň aýdymyna hiňlendi. Biri ýaşyl, biri sary, biri ak. Hawa, oň ýanyna biz aýtsa, reňklerini dogry aýtdyň diýer. Hawa, soň şo gün agşam birden Atageldi halypany diňläsim geldi. Göni ýarym sagatlyk konsertiniň zapisini tapdym. Ondan haýyş etdim, mundan haýyş etdim. Şu adamdan. Sen diňläseň gelen aýdymlary diňläseň Göni diňleýän. Diňleseň. Hökman. Hezil edýän soň. Düşündim. Öz işiniň ussatlary. Professionalizm ussatlary kimler? Öz işiniň ussatlary kimler? Seň pikiriňçe? Atlaryny aýdaýyn. Atlaryny. Haýsy käre degişli? Aýdymçy. Dörediji. Aýdymçy. Hä, tapawudy ýok. Ine sen, meselem, şol öz işiniň ussatlarynyň edýän işini görüp, iýleşdirdiň sen ony. Göreňde bir lezzet alýaň. Tak. Onda kimlerden lezzet alýaň? Daway klipden başlaly başyna. Başla. Kawijany gowy görýän. Reňk berşi super Kawija. Reňk berşi kadr haýal kadrlar bilen akdyrýar olar. Ýagşy şol. Malades. Ak kepderiň nemesini gowy görýän o näme diýilýän bilemok şuny ýokardan tutulýan kadr bolýar a o toýda zatda ýokardan tutýan diňe kelle şeýle şo kadrlar ak kepderi gowy görýän. Başga. Didaryň reňk berşini gowy görýän. Dika ine klibe degişlileri aýdaýyn men paka. Onda Mekan Berdiýewiň reňk berşini gowy görýän. Gaty erbet. Seýrana studiýa gowy. Mekanyň reňk berşini gowy görýän. Tak tak kim bar ýene-de. Mergeniňkinem gowy görýän. Kadryny gowy görýän Mergeniň. Ine klipde şu. Aýdymda halk aýdymda Hajy meň üçin. Rüstem, Rüstem Hally Ata dilegini gaty kän diňledim. Ata dilegini gaty kän diňledim ynha dos. Tak Rüstem Hally halk aýdymda. Tak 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 Suhan aga Suhan Orazberdiýew gowy görüp diňleýän. Gaty erbet gowy görýän özem. Onda ýene kimleri gowy görýän. Indi öz işiniň ussatlary personallar diýip alaly. Kän oglanlar ýeke ýeke adyny tutmaýyn. Ondan Eldary gowy görýän. Öz ýolundan Eldary gowy görýän. Parahat agany gowy görýän. Anuşy gaty gowy görýän Anuş Myratdurdyýew öz ýolundan gowy görýän. Iki-üç günlükde-de mä bir halk aýdym haýyş edip diňlediň özä. Serdar Çaryýew krasawçik brat. Serdar Çaryýew gowy görýän sag bolsun. Merdan Damanany super özem yzlaryň alysyny gowy görýän. Her gezek Serdarjan bilen gabatlaşsak ýa bolmasa oglunyň haýsy bilen gabatlaşsak birinji bilen şol aýdymy haýyş edýän. Yzlaryň Meň toýumda-da Serdara meň üçin Yzlar yzlaryň alysyny edil özi. Onam dagy sluçaýny diňledim-ow. Şony. Nemede Aşgabat teleýaýlymynda öýdýän ýalňyşmasam ýutubda bir wideo goýlupdyr. Merdan şol aýdymy aýdýar. Haýda bolyň ýigitler! I Atajanda ýuwdyp çalýar mydyg-dydyň mydyg-dydyň mydyg edýär onam ha diýýär. Eý bul aýdym aý diýip birinji gezek diňläp gördüm men ýogsam öň kän diňlämokdym. Men şondan soň şuny gowy görýän. I ä neme bar. Serdaryň bir jigisi bar eken Dawut diýip. Ine iki-üç günlükde gabatlaşdyk şol oglanjyk bilen. Işle brat, işle brat. Göni özüni şo taýda diýip gaýtdym, işle diýip. Malades. Ine bular muzykantlardan kimi gowy görýän Sapary, Sapar Teşnitowy gaty gowy görýän. Nepesi gowy görýän, Jaňlyny gowy görýän. Hemmesem agalar, halypalar, professionallar bular eýýäm. Ondan kän, gaty kän. Diktorlara geçeli. Döwlet aganyň sesini gowy görýän. Döwlet aga halypa sesini gowy görýän. Ýogsam şoň bilen şul ömrümde ikije gezek salamlaşyp gördüm. Gatnaşyk ýok. Ýöne sesini gowy görýän. Rustam Hojaýew naparnik, şoumen, naparnigim. Daş. Başga kim bar? Radiony gowy görýän. Fateýewi. Ýagşyny gowy görýän. Myrady gowy görýän. Maksim gördüňmi? Maksim kän bile işleşdik toýda-da, reklamada-da Maksim bilen kän işleşdik. Super, gaty gowy. Başga kim barka oglanlardan. Şu wagt wah ýadyma düşenok köpüsi men. Döwlet agany gowy görýän. Döwlet Berdiýew bar. Ideýalaryny gowy görýän. Azady gowy görýän. Azat Ataýewi. Hakyky öz işiniň professionalny şu oglan. Başga kim bar? Kän bar-ow, gaty kän. Azadyň ideýalary gaty güýçli. Azadyň ideýalaryny gowy görýän. Açyk oňky. Aslynda sungat diýen zat neme ramka oturtmaly däl sungaty. Azajyk açygrak bolmaly. Ýaňky aýdanyma barýada ýene-de test edip görmeli, barlap görmeli, barlap görmeli, barlap çekinmeli däl. Düşýäňmi? Barlap görmek diňe. Tutsa tutar, tutmasa tutmaz. Nesibe diýip. Nesibe. Ýaňky şu nesibäni barýa. Şo-da ýene nesibä barýar, nesibe bilen zähmeti birleşdirýän şol ikisi barýar. Şonda. Ana näme, Pälwan, janyň sag bolsun. Ýekeje. Mekan Sähedowam gowy görýändirin. Agşam toýda bile gürlemelä. Şondan diýýän. Janyň sag bolsun, görjegiň ugruk bolsun. Eziz ildeşler, mähriban tomaşaçylar! Ýyldyzyň syry atly gepleşigimiziň şu gezekki sanam ahyrlap barýar. Gepleşigimiziň ahyrynda bir ildeşlerimize bir özüňden ýüregiňden buýsançly sözüňi aýdaýsaň. Halkyň adamsy halk bilen adam. Men şony bilýän. Halkyň adamsy halk bilen adam. Biz bilen biledigiňiz üçin saňa ýalkasyn. Käwagt toýa zada barýaň welin ondan selfi düşýärler monça bolýan-da dostum. Çynym bilen aýdaýyn. Öz ýanymdan agyrsyran bolýan-da käwagt. Sende-de bolýandyr-la. Agyrsyran bolýaň, gatan bolýaň ýöne şo gün öýe geleňde begenýäň. Beh, meni tanaýan ekenler-aý diýip. Begenýäň, gaty begenýäň. Biz bilen biledigiňiz üçin saňa ýalkasyn. Size, siziň maşgalaňyza diňe iň süýji arzuwlar. Häzir aýtsaň aýdybermeli, owadan nan bolup bilýäňmi, plan, smidani. Iň süýji arzuwlar. Esasy saglyk, maşgalaňyz abadan bolsun, enşalla. Diňe bir begençli günde, begençli sebäpler boýunça didarlaşmak size nesip etsin. Saňa-da Taňry ýalkasyn, Durdyjan, Perhatjan, Spasibo radnoý. Sag bol. Güneş kafesi taýyn jelay bir iýip görmegi ýatdan çykarma. Taýyn Delivery, bu lezzetden dadyp gör! Ýyllyk studiýasy, hä, men ýaňy aýtmandyryn, Ýyllyk studiýasy Gadam bilen şu toýa başlanymdan bäri tanyş. Ine, şu Gadam bilen 2016-njy ýylda tanyşdykmy Gadam? On bäş, 16 şo töwerekdir-dä. Toýa başlanymdan bäri tanyş bu oglan bilen. Şu, äý, öň-ä ýöne toý kän geçirýärdiň, indi soň geçiremok. Gördüňmi? Agzymady. Toýa başlan adamsyny. Şu wagt görüp ýadyma düşdi, bilýäňmi? Şondanmy? Ömrüň uzak bolsun brat. Gadamam kän toý geçirdi. Şon ýaly. Aý oşum oglanlar taňar ýalkasyn. Ýaňky gepleşiň her sanyny görüp diýýän ara tüweleme oglanlar ýatanogam işleýän kapesaý diýip ahyry maňada gezek ýetdi diýen ýalak. Sag boluň. Ýa şu günki san ýubileý bäşinji san. Malades. Galyň eý tortuň aldy onda hany tort. Janyň sag bolsun. Toýuň ugruk bolsun. Taňar ýalkasyn. Işiňde, durmuşyňda, maşgalaňda üstünlik hemra bolsun. Sag bol brat, maňa ýene bir zady nygtap geçmek isleýän. Sungatymyzyň hak howandary Gahryman Arkadagymyzada biz ýaş nesiller üçin döredip berýän mümkinçiligine tüýs ýürekden taňryýalkasyn aýdýar. Diňe toýly günlerde, bagtly günlerde, şatlykly günlerde didarlaşmak hemmämize nesip etsin mähriban dostlar. Janyň sag bolsun, aýdanyň gelsin. Eziz ildeşler, mähriban tomaşaçylar! Ýyldyzyň syry atly gepleşigimiziň prodýuseri Ýeke-täk nokat kom internet portalynyň adminine köp köp sagbolsun aýdýan. Hemem gepleşigimizi baky ýazga galdyrdy. Ýurdumyzyň meşhur studiýasy Ýyldyz Video Production studiýasyna-da köp-köp sag bolsun aýdýan. Janyňyz sag bolsun, görjegiňiz gowulyk bolsun. Arkadagly ýurtda toýlar toýa ulaşsyn. Ýagşy günde didarlaşýançak hoş sag boluň.